Salam, hormatly watandaşlar. Ene size söz berişim ýaly men bugün siz bilen şol Azerbaycan bilen Ermenistanyň arasyndaky dawaly territoriýa barada, hatary Garabag barada söhbetdeşlik etmekçi. Bir Azerbaycan bilen Ermenistanyň arasyndaky dawa ya Türkiýe bilen Ermenistanyň arasyndaky dawa bir bu asırlar boyu Amerik geçip gidýärde başlangyjy şu Şah Abbasyň döwründen bäri gelýän köneki bularda öýkekyny uruş dawalary bar. Ýöne biz häzirki gün şuňky serediljek meselemiz şu SSR'ň dargan gününden bäri gaýsak şu soňky 30 ýyl 32 ýylyň taryhy şunu öz içine alsa onu bizim nesilimize hem sizin ýaşlyň nesiline hat düşünükli bormak. 80-nji ýylyň ahyryny, haçan 85-nji ýylda Mikhail Gorbaçow häkimet başyna gelende şol perestroika diýip eglan edildi. Perestroikaň netijesinde de SSR asly ýuwaşdan dargat başlady. Halk gowulga garaşsa da şu respublikalarda ýanky ýolbaşy wezipede oturan partiyny ýolbaşçylar yorgany özüne çekip şol ýuwaş-ýuwaşdan özleri baýap halky garyplaşdyrmagy başladylar. Bahanalaram öz başlyk bolmaly. Ene her respublika ene Moskwadan bir zat hantama ene bizini şular ýaly güne saldylar diýip ýalan sözläp özlerim halkyň emlegini öz holtugyna urup başladylar. Netijede SSR dargamak şertine gelip betdi derejesine. Ene 89-njy ýyla gelsek şo döwürde umumy ykdysad krizis bütün SSR'ň giňişligini gurşap alypdy. Iýmet ýetmezçiligi, azyk ýok, adamlarda mümkinçilik ýok. Öňküje SSR döwründe ýygnan ähli pullarym, emleklerim ene inflasiýaň esasyna puja çykdy. Bolşeýal ene separatizm diýilen bir zat bar. Ol ene şol bir milletiň beýlekiden ürslemligi ýa ýokarda durarlygyny ýa-da aýdaly şol yerlilik meselesi bar, tire taýpalyk bizinkiden bizim türkmen durmuşymyzda bar. Beýleki milletlerde ene şol yerlilik meselesi bar, milletçilik meselesi bar. Azerbaýjan bilen Ermenistanyň arasynda da şol milletçilik dawa bolan üçin şu ahyr soňy şu gyrlyşyga geldi. Başta şol din tapara bilen bellek geçişimiz ýaly Ermenistanyň barýan bir uçar urulyp ýykyldy, onuň hemen Azerbaýjan tarapy urup ýykdy diýilen ýaly diýip aýdyldy. Olam esasy onu ýerlen adamym ýok, ýöne şolaň üstüne ýüklendi. Soňra 90-njy ýylyň ýanwar aýynda Azerbaýjanda Sumgaýetde ul gyrlyşyk boldy. Futbol maçyndan soň stadiony Ermenler bilen ýanky Azerbaýjanlylar uruşýar, onuň şu taýdy köp adam helak boldy. Iki tarapdan hem şol bıçak palto bilen uruşýarlar, adamlar wepat bolany gatken. Ene şondan soňra Ermenler şu taýdy köpçülikden gaçyp gitmeli bolýar. Bir ýanwar aýynda bolan waka 90-njy ýylyň biz ýany deputat saýlanypdyk. Ýöne tek şol aýyň 20 sene ýanwaryň ýygnanmalydyk da 7 sene saýlandyk. 14-üne ýene bir saýlaw boldy. Saýlanmadyk. Ikinji tapgyrda saýlanan deputatlar soňam 20 sene 26 sene ýygnanlyk şo ýylmaň ýadymda däl. Anyk şol sefer ýöne ýanwar aý şonu şo sowukda şol ýanky şol yarım yalaňyş tapan tupan eşegi bilen gaçyp bosup gaçan maşgallar bar, çağalar, zenalar, garrylar. Hemmesi ene şol parom bilen Bakudan Krasnovod'a getirildi, samalyot bilen hem Krasnovod'a gelen bar. Ondan şo taýda bizim şol döwür Sowet ministrimiziň başlygynyň orunmasary bardy. Ol ýaşulyň asly daşowly bolmaly, Beki Anaýew diýdiler ýaşulyň adı. Şol ýol başçylyk etdi. Krasnovodska gelen bozgullary kabul edip şo taýdan soňra samalyotda başga bir transport bilen ýanky Kazakstanyň üstü bilen Moskwa, Yerewana çykaryldy.
Şo ýerde biziň hem şol internasionalist esgerlerimiz şo Krasnovodskdaky ýa Aýdely Balkannakylar şol güller gatkan kömek etdiler, gelen adamlary garşylap, halkymyz ullakan kömek etdi, gelen adamlara eşik berip, iýmitini mowut berip, gyzgyn nahar çaý çörek bilen şeýdi uğratdylar. Ne? Şol konfliktden soň 91-nji ýylda ýanky Garabağ urşunyny, Daglyk Garabağ diýilýärdi bu. Rusya Nagorno Karabağ, Azerbaycan ile Dağlık Karabağ. Bir teritoriya Karabağ Azerbaycan Respublikasynyň ve şonun sastawyna duran. SSR darganydy şol hökman ýagdaýda Azerbayjanyň territoriýasy. Ýöne 91-nji ýylda turan Grajdan uruşy netijesinde iki tarapdan uruş boldy Azerbayjan bilen Ermenistanyň arasynda şo Karabağyň üstünde. Yani Azerbaycan tarafı askın geldi şo döwür sebäp olarda onça yaragam ýokdy, mümkinçiligim ýokdy diýip düşünýänler. Har bu nukdaý nazardan seredende sebäp Ermenistanyň arkasynda şol döwür ýani Orsiýadan güýçleri durdy. Ine gepin kültesi 92-nji 94-nji ýyllarda ene bolan uruşlaryň netijesinde Ermeni tarapy diňe bir Garabagy der, on töweregindäki ýerleşen raýonlarym ene şuwul dil bilen aýsak etraplarym basyp aldylar. Şuwul kuwuna çeldi. Azerbaycan Respublikasynyň konstitusiýasyna berkiderilen territoriýasynyň 4den biri şu mahal şol Garabağda ikrar edilmedik Nagorno Karabağ, Dağlyk Karabağ Respublikasynyň elinde bolup galdy. O taýda kim dolandyrýar? Şuwul Ermeniler dolandyrýar. O taýda Azerbayjan ýok. Olar bolan hemmejigin boşatdylar, gyrdylar, gaçany gaçdy, öleni öldü, gara. Geçen 30 ýylda durşuna tragediýa iki tarap üçin. Diňe ýok bolan ýa ölen benneler Azerbayjandan, Ermenileriň hem köpüsi öldü şo taýda. Ýöne ol uruşda adam sananmady ýöne bosgun bolanlaryň sany 10 miňlerçeden kän 100 miňlerçe Azerbayjanly gaçyp ana Azerbayjany sygandylar şo ýylda. Situasiýa görýän SSR darganyň soň Azerbayjanyň da bir berk duran döwlet ýa hökümet ýokdy da. Soňra geldi ol Geýdar Aliýew häkimet başyna başlap. Ine soňra şol konflikt bastır edilip ýapyldy. Hakykatına seretsen şol döwür beýleki döwletler gatlyşyp ene şu serhet bellenen Azerbayjan Respublikasynyň şu terhedi boşadyň Azerbayjan öze ýelgessin. Ýöne Azerbayjan tarapyna da aýdylmaly bar. Ermeniler hem şo taýda dogulun ýurdy, ýaşap oturan ýer. Olaňam şo taýda raýat hökmüne ýaşama haky bar diýilen bolsa mesele çözülerdi. Emma şol zatlar edilmedi. Taýda birini aklap birini garalarlyk ýagda ýok. Ýöne esasy zat döwletiň territorial bütünligi bozuldy. Onmaş respublika birini göz görteleşe edip bozuldu. Beýleki ýerlerim bar, Pridnestrovýa diýdi, Moldawia respublikasyny bölünip öz başyny Orsiýadan gorugasyny bar. Gara kän eger sanasak sogaw kän nilşel Tajikistan'da uruş boldy. Ana Kırgız ýa-ni Özbek dawasy boldy. Ana Türk meseleleri 89-njy ýyly, 90-njy ýyly Özbekler bilen uruşup olar gaçyryp çykardylar, Stavropoliýa, Krasnodar ülkesine göçürdiler. Aýdýana şol Gorbaçow gelenden soň SSR dargamak bilen boldy. Bizde de şol reali meseleni gurnajak boldular. 89-njy ýylda şol Neretdandy ýa-ni Ermeniler eýdiýär, Ermeniler beýdiýär, ýa-ni o bar da olaryň şol ýa-ni Gyzyl bilen meşgul, altyn satýaly, gyzyl diş goýaly. Şolar şol beýdilgünçiligi edýärdi, bine bir gejede bolan hemmesini işleýän ýerlerini, ýaşaýan ýerlerini köpüsini otlapdyrlar. Bir sana wepat bolanan bar şo taýda. Ýöne ol konflikt respublika dolu geçmedi.
Yoksa bizde de şol realiyada öğrenmeli Türkmenistan'ın işi ilk baştan Ermeniler bilen başlansa sonra Türkmenler öz arasında kırılışmalıdır. Yani şoňa ýol berilmedi bizde bir tarapdan bu şu meselede biz nähilem bolsa ýeňillik bilen ýeňip geçip birlikde halk saklandy esasy da halk girişmedi şol oýullara. Inni ýene de Garabagly meselelerde dolanyp gelsek şol geçen 30 ýylyň dowamyny 3 gözek men bilişime görä 4-nji gözek bolup durmalar şu mahal şol ol bir gömülge ýatan ýeme de problemi aram şol körap ine tutuşya o ine iki tarap uruşya bir sen okatdyň diye yok men atama sen birinji atdyň diye şeydi her uruşda da her şol real çakmışykda da iki tarapyň milleti ölýär. Eger dogrusyny aýtman bolsak watandaşlar ol iki milletin biz üçin bir del ýa bir gaýry millet del şol iki döwlet hem Azerbaycan Respublikasy, Ermenistan Respublikasy, ozal SSR-iň sastawyny biz bilen Türkmenistan bilen deň katarda duran 10 näçe respublikalaryň biri her biri. Ama Türkmenistan'ın näçe wekilleri ýaşap ber Azerbayjanyň ýa-da näýdili Ermenistanyň. Geň zady şol Azerbayjanyň ýa-da Ermenistanyň çäginden daşardy. Nirde ýaşasalar, isle Ermeni bolsun, isle Azerbayjan bolsun, bular ine bir saçagyň maşynyna iýip içip ine dostlaşyp oturýar. Emma işlerini medialy biznesini hem ýöretýärler, galan işleri hem ýöret hala ýaşap berler. Emma şol Garabagly mesele gelýär bol ine bular ine gan düşman diýilýär. Ine berde soru barda dün hani ayın 4'ünü bizim vatandaşlarımız, Türkiye'de yaşayan yaşlarımız, bizim vatandaşlarımız, Türkmenistan raýatları Azerbaycan diasporasynyň geçirýän mitingi bollap şo tak bardylar raýdaşlyk üçin. Muňa nähil garamaly. Ol otak uruşmak üçin baranak Türkmenistanlılar. Siz doğru düşünün. Käbir adam hana kommendyna ýazypdyr da o taýda uruş gidip dursa näme üçin Azerbayjanlylar gollaýan. Şo uruşy besetmek üçin barly. Ýöne aslynda eger biz Türkmenistanlylar islemik millet bolar, konstitusiýa boýunça ýaşajak bolsak, dünýäde kabul edilen düzgün tertibi berja etjek bolsak, şolary hormat goýan bolsak, onu Garabag bükköligine Azerbayjanlyň we Azerbayjan Respublikasynyň. Ermenistan şol territoriýany boşaltmaly öz goşundan hem adımlardan. Edil şu pikirim hana dün çykyşyny Recep Tayyip Erdoğan aýtdy. Ol bir üýtgeşik zat däl, ol bir talap edilýän zat, ol Azerbayjanyň territoriýasy. Bir döwletiň gidip ýatan döwletiň 4den bir bölegini aldylar o taýda. Onu nädip onsoň ol nesiller boýy bulary basylan tagma dälmi ýa bir ganap duran bir ýürek agyry dälmi olar üçin Azerbayjanlylar üçin. Her saparama adamlar gyrlyp otyr o taýda. Ine şol. Ol başga niýet bilen ol ikisini uruşturmak üçin ýa bir şurýaly bir başga bir maksatlar bilen o tak Türkmenistanla baranak men bardy diýen pikir edemem. Emma öz raýdaşlygyny bildirýärler. Şol territoriýa Azerbayjanlyňky. Azerbayjanlylar bizim goňşymyz, hem bizim dini bir gany bir milletimiz bolup durdy. Asyrlar boýy goňşy bolup ýaşadyk. Men hiç türlü şol ne Azerbayjandan ne Ermenistandan ýamanlyk gören adam da, men kalbymda internasionalist adam. Ýöne adalet diýilen bir zat bar, şonu dikeltmek gerek. Uruşy ýatyrmak üçin territoriýany gaýtaryp bermeli hakaýatyny. Bolluk oturdy wessalam. Berde näme gerek o taýda ol diýämer patawa bukmak. Onsoň menne bar maglumatlary görä mundan bir 30 ýyl ozal näme üçin şu konflikt döreýär diýip sorasy. Bilermeniň biri aýtdy maňa, ýöne ýerine barlap görmeli. Şol Garabag, Daglyk Garabagyň territoriýasyny SSR döwrüne geçirilen barlygyň netijesini yer astyna Kimberli tipi trubkalar bar diýdim. Kimberli tipi trubka diýmek şol ýa-da buraya işler geçirilýär, ýa-da buraya işler geçirilýär, şo ýeriň aşagyny ýa-da almaz tapylypdyr. Almadan soň işlenenden soň brilliant bolýar.
Ine sol almadı täzeden yapıp goýaly so trubkalar tapılan ýeri. Ol SSR'in Sovet Soýuzynyň ätiýagydy. Haçan bir kynçylyk bolanda şonu açyp, şondan soň ullanyp başlar. Häzir bize Yakutlaryň almadam bar, beýlikden getirilýän almadlarym bar. Şol ýeterlik brilliant dip şonu yapıp goýupdyrlar ätiýaz üçin. Ine şon üçin uruşulýar diýen, şo territoriýa üçin, şo almaz känler üçin uruşulýar diýen ine pikirem bar şo taýda. Her zat bolup biler. Näme üçin siýasatçylar uruşuglan edýär? Ya bir-biriniň özüni ökde görkezmek üçin, ýa-da şol biriniň emlägini basyp almak üçin edýär. Başga mene hiç zat göremek berdi. Halklaryňa bähwidine däl. Sebäp halk ölüp ýaty iki tarapdan. Şunu besetmek üçin halkary goramalaryn, şol sanly gün matar döwletleriň, Amerikanyň Birleşen Ştatlary bolsun, Russiýanyňky bolsun, Fransiýanyňky bolsun tapawdy ýok. Ähirisi Birleşen Milletler Guramasyna oturup Azerbaýjanyň territoriýasyny gaýtaryp bermeli diýen rezolýusiýa bar. O kabul edilen 90-njy 94-nji ýyllarda Birleşen Milletler Guramasyna. Şo rezolýusiýany ýerine ýetirmegini talap etmeli bolýar oturdy wessalam. Ine Azerbaýjan Ermeni konfliktiniň başlangyjy şol. Dowamy häzirim gidip otýar, siz özüňiz görüp otursaňyz näme bolýar? Bärde men sahypamda biri ýazypdyr, siz bilerek gere Azerbaýjan tarapyny gollaýaňyz. Halmana ýatdan çykardyňyzmy bir Azerbaýjan Türkmenistanyň ol deňizäki territoriýasyny ullanyp ýa basyp aldy diýen ýa. Biz olar gollamaly däl ýa. Men de şu taýda düşünür söreýin. Watandaşlar, SSR dargandan soň Kaspy deňzi, ýa-ni beýleki türkü dillaýsa Hazar deňzi 5 döwletiň arasynda paýlaşylmaly. Eýran, Azerbaýjan, Orsiýet, Kazakystan we Türkmenistan. Şonuň deňizin heniz statusy belli edilenmek. Durumy. Ýuridik durumy ýok dünýäde. Ýöne biz bilýän zadymyz şol deňizin kenarynyň, Kaspy deňiziniň kenarynyň 18% eger 100% alsak töwereklen şol deňiz. Şol 18% goýa götermi Türkmenistanyňky. Galanlaryny onuň o kimde ol bar, kimde bu bar, o emede aýdaly meselem Eýranyň 31% göterim. Gara şonu 100'e bölseň Türkmenistanyň paýy 18. Şo 5'e deňen bölünen 27 nakda. Ine şol soňra ine deňiziň statusy belli bolmansaň bizde orta ýer çyzygy ýok, deňiziň ortasyndan çyzyk ýok. Meselem ine şeýle kesilýär, deňiziň şu gapdaly Türkmenistanyňky o gapdaly meselem aýdyl dawa kim bilen Azerbaýjanyňkydy. Azerbaýjanlylar aýdýar. Ine Türkmenistan aýdýar. Ine diýip bir Krasnovodsk şäheri, şu ýemesi bolýardy, Bakuwa garşy duran şäher. Şo taýdan ölçesek, deňiz mili bilen ýa kilometr bilen ortalyk şu taýda bolmaly ýa-da gazyk. Azerbaýjan tarapy aýdýar, ýok biz Bakudan ölçejek gal Abşeron ýarymadasynyň ölçeýär. O Bakuň gapdalynyň diýär ýarymada deňize körsäp girýär-de näçe kilometr, 20-mi, 25-mi. Diýmek şondan ölçense, ondan Türkmenistan deňiziň orta gazygynyň, öz hasaplan gazygynyň ýene ýer ýygyny 25 kilometr Türkmenistanyň ýeri alynýar. Emma şo ýerlerde, ortalyk ýerlerde nebit gaz ýataklary bar. Azerbaýjan onu SSR döwründe Azerbaýjany ynanylan, olarda ýöreýte barlyk instituty bar, nebit instituty bar, plaw bazalary bar, ýöreýte şu zatlar barlayan skwazynalar bar. Şolary tapyp barlap SSR'in umumy gaznasyny gazy nebide kaçar edip oturan döwlet bol Azerbaýjan. SSR ýykyldy bolup, olaryň şu öňkülügini, şu tapan ýerlerini gazyp alyp, nebide gazy öz tarapyna alyp oturýar. Niýe? Kimem bolsa şol diktatyryň eden zadyny aýtmak gerek. Şu mesele bilen razylaşmady. Ol aýtdy, biz şu taýdan böleşýär ýa-da şol girde jin paýlaşmaly. Ta ölýänçe şol şu duran ýerine durdy, ýöne ol nebit gaz akyp dur Azerbaýjana şonsuzam. Ýöne oň diýen sözi bar ýa, duran emesi bar prinsipi. Niýaz öldü.
Şu meseleni yanlışmasam 7-nji ýyllamy, 8-nji ýyllamy bir ýanky Gurbanuly Reşit Meredow ugratdy. Bir kigezek Bakuwa. Şondan soň şu mesele yapylandy. Hiç yerde, hiç bir metbugatda, hiç bir konferensda şu ýanky Azerbaýjanyň Türkmenistanyň arasyny deniz meselesini, Kaspy meselesini, ya gaz ýataklary, ya neft ýataklary meselesini hiç bir problemi bar diýip ýekerde gurrun edilmedi. Onu näme bolup biler berdi? Diýmek, iki döwlet öz arasyny ylalaşyga gelipdi. İki döwlet diýýän bular parlament tasdiklamanyň soň, ya onu açyk halka aýdylmanyň soň, aýan edilmanyň soň diýmek iki prezidentiň arasynda bolan ylalaşyk bar. Ol nähil ylalaşyk bolup biler. Ol meselem Gurbanulyň bir nähil aç gözüňe tutsak diýmek ol maňa plança milyard dollar berin, onu yer sizinki ya yatak sizinki diýen bolsa, onu bir mesele. Yok, şol taýdan gelýän girdejini, şol alınýan girdejini dawal territoriýalardan alınýan girdejiden Türkmenistana meselen pay berilmelimi, 50% mi, 40% mi, ya çykdyjylaryň gözüňe tutup Azerbaýjan tarapyny 30 göterilmeli, ýyl-by-ýyl tawşyryp durmaly Türkmenistanyň büdjetine diýip karar kabul edilen bu başga mesele. Biz şu hukukneçeli, hiç zat bilemzak vatandaşlar bu barada. Plan zat diýip aýsak, onu biz günahkar bolar. Ýöne, hatçan ýurda baramyzda hemmejik zat belli bolar. Ine şonu biz bu meseleni ýüze